Assalamu alaikum ve rahmetullah ve berekatuhu. Hoş geldiniz. Häzir 10 müddetden şol Gülcemal'ın ejesi geler efire. Şoň bilen gürüňdeşlik ederiz. Düýne men efir etdim şu Gülcemal'ın ölümi barada gürleşdik. Häzir ejesine garaşyp otyryn. 10 müddetden geljek diýdi. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Şoň üçin köprak like basalyň. Köprak adam gelsin efiri zapis etjek we soňam YouTube kanalymda paýlaşjak. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Efire täze goşulanlar, häzir 10 müddetden Gülcemal'ın ejesi geler efire, şolam gürle gelýär, gürle aýtmaly zatlar bar. Şoň üçin gaýrat edin, aktiv görkezin, diňe like basalyň, köpek adam girip görür ýaly efiri. Näçe kan adam görse şonçy dogawy. Bul bolan waka üstüni açmaly, bolup geçen zatlary. İnşallah adalet ýerini tapar. Teşekkür ederim hanım Can Açılova abla. Bizler bir şey edip arkasını almasak bulan hep devam edecektir. Şonuň üçin tarabymyzy saýlalyň, durmaly ýerde. Wa aleyküm selam diýip hoş geldin. Gowmy ýaşymy ýagdaýlar. Adalatsız sistema, adalatsız Türkmenistan hükümeti. Здравствуйте, Сузана. Adalatsız sistema. Şonuň üçin eğer bizler şey edip gozgamasak, soramasak, iyi demesek bara entek näme boljagyny hiç kim bilen ok. Ertirsi berýän bizim başymyza gelip biler şu zatlar. Her kim diýär da näme diýen, näme işiň bar zat diýär. Ay meni her adama düşünürip bilmeýän bilýärmi? Yani bir aktivist diýilen adam men meselem peýdaly boljak bolýanna bilýärmi? Meselem men bir gürleýän adamdan bir peýda bolup berke adam aklyna geler, yani akla gerer. Berke insaba geler zat edip. Şonuň üçin şu diýen zatlarymız diňe öz bähpidimiz üçin dälle, öz bähpidimiz üçin dälle, jemgyýetimiziň ýaşaýan ýurdumyzyň jemgyýeti üçin peýdaly boljak bolup şu zatlar aýdýar, sizlere çağrışlar edýär. Sağ ol Murat. Конечно, aýtmaly, hökman aýtmaly. Hiç kimi goşşak ýaly efire, diňe şo gülälek gelýän goşşak häzir şoň bilen gürleşjek. Şolam isleýän şo sizem eşitdiň, belki ýüregiňizde çynk edip borar, belki şol efire görýän organ işgärleri, Türkmenistan hökümeti, belki şoň aýdan sözleri täsirli bolar şolaryň ýüregine. Şonuň üçin şol efire edýär. Gaýrat edin, diňe like basalyň. O 53 adam var. Köprak adam görür ýaly efire. Gatyryna enerji ýagdaý bar. Mene şol aýalyň çeken zady her bir adam var şo bir ýükü götürüp bilmeýär düşünýärmi? Bir adam üçin iň agyr ýükde oğlun çağany ýitirmek, yani öz düşünýärmi 9 ay garynda daşap şonça eziýet görüp zat edip ondan sonra bir käbir haramdadylar sebäpden çağatyny peýda bermek, yani bir gaty agyr ýa. Aleyküm selam, hoş geliniz. Gaty agyr diýär. Şonuň üçin biz watandaşlyk borjumuzy ýerine ýetirelim. O ödem bir ýat ýurtda ejesi Türkde daşy gyzyny jaýlamana gidip bilmedi. Täbäbi pulsuzlukdan geçim kaynağı diýilär Türk diline. Geçimsizlikden çağalary bar. 4 sany çağasy var ýene galan. Şo çağalar aýaga almak üçin ýurtdaşyny işläp ber. Günne şol aýal gülälek gelince günne öz gyzyny ýadyna salýar. Şoň nira teredine gyzy ýadyna düşýär. Allah Teala hiç bir enäni, atany öz çağaty bilen synaw etmesin. Gaty agyr synawdyr.
başgalar ýaly. Ýaşajykda seredin ha. 20 ýaşynda ýoğlan. Subhanallah. Hada ejesine uğradyň efiri. Hada ejesi gelir. Uğratdym efiri. Düýne mara görünýär, 300 näçe adam vardy dün. Wa aleykum salam. Düýne 300 näçe adam vardy. Feredi oturan efiri. Entek bul düňe görünen tarapy, görünmeýänler vardy ýyski tarapda balkonda oturýanlar. Olar Türkmenistanyň girip gorkýarlar. Görýäňiz dämi? İleşler. Şeýle bir gorkuly hala, ýa adamlar şeýle bir gorkuda ýaşap ber, даже primo efiri. Hakykaty gürleýän efire girmäni gorkýarlar. Bärde biz gürleýände atyrmaz diňe hakykat bolup geçen zat. Ne şu zatlar biz gürleýänimiz üçin olar biziň efirimize girmäni gorkýarlar Türkmenistandan. Ne şulam Türkmenistanyň adalatsız sistemasynyň ýüzüni görkezýär. Zalim hökümetiň zalimligiň görkezip otyr. Bular mene dogry zatlar da. Şoň üçin isteseler hem islemeseler hem mara şu zatlar bolar. Yani bizler gürler, bizi saklap bilmeýärler inşallah. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Amin amin. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Like basalyň doňjuklarym. Diňe like äder gülälik gelneje girenler, şoňa köpürak adam bolar ýalak. Cuma Murat Baýgyzy Güljemal. Henüz 20 ýaşynda arzuwuna ýetmän bu dünýäden göçküden tebäpkär olan adamlar adatlykda gedip ber. Türkmenistanyň adalet sistemasynyň çürükdigini ýene bir tapar gördük. Ejide ganym güýç ýeteninki baý birine bir zat bolanyny hemme kim ylgaýar adalaty gözleýär, ýöne garyba bir zat bolanyny her kim bahana gözleýär, ýani işit оправдание diýär. Adalatsız ýurtda hiç açan hiç gelek ösüş bolmaýar, ne bereket bolmaýar, hiç adam bolmaýar şu ýurtlarda. Çünki adalatsızlyk gidip otyr. Dün görünsüňiz efire giren bir molla smoklar bar. Ýurdumyz Hudaýa şükür parahat diýe. Menem aýtdym, janagym diýdim. Eğerde bir ýurtda diýdim, bir güne adamlar ölen bolsa, bir güne adamlar ölýän bolsa, şol adamlaryň ölümini dernemeýän bolsalar, o näle parahat bolýar diýdim. Ol parahatçylyk bolýarmy diýdim. Ene geli gülälik geneje. Like basalyň doňjuklarym. Salamu aleykum gülälik geneje, hoş geldiňiz. Aleyküm selam. Talipciğim, oňatmy gömýär daýlaňat. Hawa şükür. Sağ bolun gülälik geneje. Efire gelen üçin sağ bolun. Siziň derdiňizi täzen ýadyňa salmaňyz üçin bagyşlaýan şu wagt men size şu efire çağırmaň sebäbi
Käbir adamlar mesela menizem bilen ok bolýan wakalar barada şolary aýtmak hemem şol efiri inşallah häzir ýazyp YouTube kanalynda paýlaşşak köpräk adam görýärler. Biziň maksadymyz gülälik gelejäniň ýaragyny täzeni ýarasyny ýatlatmak däli, adalatyň ýerini tapmak üçin görüşýäs. Gülälik gelejäniň gyzy bir ýyl mundan ozal Türkmenistanda Aşgabat şäherinde Olimpiya sport şäherçesiniň gurulan zatlary bardyr. Gastinitsalar var, oteller. Şo taýda ýaş toýak çek diýip bir jorasy bilen gitdi we şo taýda 3-nji etajda, 3-nji etajynda gülälik gelinje. 3-nji etajda. O 3-nji etajdan ýykylypdyr, ýa özüni oklapdyr, ýa şonu ölümine sebäp bolan adamlar var. Ve şu wagt gülälik gelejäniň öz agdyna eşdert bolup geçen wakany haýyş edýän köpräk like basyň ve de efiri paýlaşyň. Talipçiyim. Men şu internet üstü bilen bir näçe sülçi işgärlerine, ministrliklere ýüzlenesim gelýär. Esasanam Köpetdağ etraf ikinji derejeli sülçi Murat Deli dogana ýüzlenesim gelýär. Şol haramzada paraxor ähli jenayatkarlardan alybilen dollaryny ally öde men ýorlaşymdan ençe wagtlap gaçyk gezdi, ýok diýdirip, yalan maglumatlar berip bize. Belki dinlese, ansaby gelsin, ministrliklere ýüzlenýän, özlerim men ýaly ejedir, kakadyr, hiç kime bağlam dip, şu ene ata bagragusyny çekdirmesin, yanana men bolayyn, çekene men bolayyn, ýöne men mecbur internetde çykýan menden hiç kim aýyp görmesin, gen görmesin. Ayıp yok. Gülälik gelince siz hakyňyzy, hukugyňyzy gözleýärsiňiz. Gülälik gelince hiç talap etýän, men hakym talap etýän. Gyýdymyň namysy gany ýerde galmasyn. Ölüýünçem gidişerin talip dogan. Ölüýünçem. Men çağam şagallara şam etmek üçin dugurmadym. Çaga diýilen zatlar nägünlükler bilen ýetişdirilýär. Maňa bagtyna guwanmak meýetser etmedi. 20 ýaşdan ýaş bolarmy? Men her günüm nähilek geçýär. Bu azyny diňe çeken biler talip dogan. Düşünýän o. Şol bir waka bardy, birazjyk aýtyp berseňiz, nähili boldy şol? Bir zagadym Aşgabat şäherine işläp ýördi. Bir ýyl gowrak Aşgabatda kakasy bilen bileje işläp ýördiler. Gelenlerine bile gelýärdiler, gidenlerine bile gitýärdiler. Her aýda 2 aýdan bir öýe gelýärdiler. Şol wakany öňüm bir aýdyk geçipdim, ýene bir gezek aýtýan. Gaýzagadym şu täze açylan sport meýdançada täze açylan elitni jaýlar ýaşamana berdiler. Şo taýda dowlanyn ba diýip bir jorasy ýalan sözläp alyp gitdi. Aslynda dowlanyn bada bolup biler, men bilemok, maňa hiç kim anyk maglumat berenok. Talip dogan men janymyň ýan ýary, men her gün pikir giýje ýatamda diňe pikir bilen ýatýan, näme sebäp boldukka, näme boldukka diýip. Gyýdymy öldürdiler. Gyýdym ölenok, öllümka, özüm zyňdymka diýip pikir etýärdim. Ýöne men oňa 10 ýyl terbiýe bermedim. Her haçan men çağalama aýtýanym, ölümden başga da çäre tap bolar. Ýöne ölüm diýmek ol insonky namartlyk, bigaýratlyk bolýar, özüňe kastetmeklik. Çağalan bol aňyna badyr. Men çağalam 10 etjek gyýjaga däl men gyýdym. Gyýdymy öldürdiler talip dogan. Gyýdym garşylyk görkedenler, gyýdym şo taýp baranda närazy bolandyr. Bul erteki gün dili gepläp bizi ýerelerden çykarar diýip gelmony şunýaly etdiler, men gyýdymy öldürdiler. Öldürmem aýnadan zyňdylar, özün zyňdy etdiler, elimizden sypdy etdiler. Ýene bir gezek ýüzlenýän Köpetdağ etrawynyň 2-nji derejeli sülçüsi Murat Deli, haramzada.
Paraxor. İtten beter ýigren ýani seni bir düzünçülüklere ýol berýäniň üçin. Gülälik kenece bağışlarsınız. Sizden bir daha soracaktım. Şu kızınızın sureti bar. Şol yüzünde zadyna sinyak bar. Bar eken. Urlan beýdim, urlan. Hormatly ýerleşler şu taýda aýdyp geçesim gelýär. Şol Gülcemal jigimiziň, Tahir Gülcemal jigimiziň bara yüzünde sinyak bar eken gözüň aşagyna zatda urlanlygy görkezýär. Ýöne Türkmenistanyň İçeri İşler Ministrligi we Türkmenistanyň Adalet Ministrligi kaziýeti hiç gelek jenaýet işi açman, suut bolmady enten üstünden 1 ýyl geçdi. Gülcemal gyzymyzyň gany ýerde galdy. Gülälik ýeneje 1 aýdan gowrak efirlere çykyp gürleýär. Şonu da hiç gelek ütköşme bolanok. Şu taýda biziň görüşimiz ýalyk Türkmenistanyň adalet sistemasynyň çürükdügi, Türkmenistanyň İçeri İşler Ministrligi diňe para alyp jenaýetin işini üstüne ýapýarlar. Bular näme bolup geçen waka yurdumyzyň içindäki sistema güýji kime ýetenkä. Bärde näme pikirlenýär? Egerde şol işi ýapýan bolsalar diýmek, munyň arkasynda bir gizlin güýçler bar. We ol güýçler jenaýetin ýüze çykmagyny isleýän oklar. Gizlin pul etdirýär bu zatlary, pul aňarsyna pul ýatyr. Şuun gülälik gelenejäniň başyna gelen zat ertir siziňem başyňyza gelip biler watandaşlar. Şonuň üçin görüşmeli. Biziň başka maksatymyz ýok. Men dogry etden, talip dogan. Sebäbi men 1 ýyllap kanun boýunça ýazyp geçdim, arzamy 1 ýyllap ýazdym men. Her ýerik ýazdym men. Nädeýin iň soňunda men internet üstü bilen ýüzlenmäne mejbur boldum men. Men näme internetde çykasym gelýärmi? Gyzym paýlaşasym gelýärmi? Siz dogry düşünüň maňa. Men canım ýani adalet ýok Türkmenistanda. Her kim sözüm sözläp bilen ok. Azatlygymy ýok biziň. Hormatly ýerleşler, gülälik ýeneje biçare bir eje dünýäde iň agyr ýitki öz çagasynyň ýitkisidir. Bir çaga öz ejesini, kakasyny alyp jaýlap biler. Ýöne bir enata öz çagasyny jaýlamak gaty kyn agyr diýendir. Şonuň üçin Ejen kakam adalet näme talip dogan ýuwaş wagtyň geçmegi bilen boýnuň almaly. Emma bu çaga diýilen zat gaty süýji zat, dünýäde iň süýji zat çaga, iň azyz adam çagaň ölümi ekeni. Men şuňa göz ýetirdim. Sebäbi men her gün men hiç derdim könölenok. Boy ýetenliydim, ilk gözümün göreni. Men nädip çydaýan siz muny bilseýdiňiz. Ýöne men işlemäne mejbur taşar ýurtda. Sebäbi men başga-da 4 çagam bar. Bulan gelejegi bar. gülälik geneje şoň jorasy näme üçin jorasynyň agdyn pyçagam açyp bilen ok, jorasyn şeýle gorkuzdylar, jorasynyň pul bilen satyn aldylar. Jora bolup jora da del. O da şyýdymdy. Ejeşiň barmany ýeri ýok, kwartiramy da alaýyn diýip. Ine adamlara ýagşylyk etseň talip dogan. Hormatly ýerleşler, bärde bara mene söz tapamak diýmäne, ýani ýaman erbet adalatsızlyk diýýär. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň de arkadagy diýe milli lideri Gurbanguly Berdimuhammedow özüne milli lider diýip beren adam. Şu bol işler sereden ok, ýokary işgärler sereden ok. Näme üçin sereden ok? 1 ýyl bolup gelýär diýe, hemme ýerik ardım aýtdym diýe gülälik gelinje ýöne 1 ýyldan gowrak, ýani hiç hareket ýok. Meni diňleň, türkmenler gaty geçirimli, owaram, çyllar. Sehel zat owaram etdi talip dogan. Ýöne bul geçirer ýalyk zat del bu. Allahdan gelen zat del bu. Allahdan men aslynda Allah inanýan. Allah'ın kudretine da inanýan. Ýöne şunu men kabul edemok. Sebäbi Allah'dan gelen del bu. Allah'dan gelen yaraman yatar, kefelläp yatar, şoň öljegini boyuna alarsyň. Allah şükür edersiň. Awariýa bolsa tötäniň bollu, Allah şükür edersiň. Ýene de Allah şükür etýän beterinden saklasyn ýöne bul.
bil kaslayın öldürülen çağa. Vahşilik bilen öldürülen çağa. Sen hazır hayvan urt bilyen mi? Bir kedek tayaktan sen şoňa yüreğine aban ok mi sen? Göy berýän şo ýene sen. Hormatly watandaşlar, ine bizler bu yola çıkanımız üçin bizi käbirler aýplaýar, adet ýa ýöne bizler öz watandaşlarymyzyň, öz illeşdirmediň derdine çäre boljak bolýar. Şu zatlar hiç gelip televizorda da aýdylan ok, televizorda diňe Gurban Gulynyň maşgalasy bilen entep bören wagty kellesine panamany giyip klown ýalyk gezip bören videolar paýlaşýarlar, adet ýalar. Ne bolup geçen waka şu Türkmenistanyň içinde ýöne görýän mühim zadyň üstüne ýapýarlar. Çağalamada iyi çıkmalıyang. Haramda da haçana çendimen çağalamı sanlıkta saklaýyn. Olaň özüniň erkinligi ýokmy? Meni Gülerkence üsvermen, gülerkence ýadanlar üsvermen. Bular wara bilgeşin ýadan adamlar. Yusupowa Türkmenistanyň kanuny esasyny bir adam kimin bolup biler, näme sizde bolup biler ýöne hiç bir adamyň hiç bir adama garşy fiziki güç ýa-da onu öldürmäge hak we hukugy ýok. Hakkı yok. Sonra ýatdan çykarmaň. Siziň ol bilimsizliğinizden bärik gelip bilimsizliğinizden gelip zatlar ýazmaň düşünýäňizmi? Eğerde bilmeýän bolsaň gelip bärde takaly koma. Awyň sepmişdaýdy. Senin düşünmeýän bu zatlara, senin ýüregiňde wyjdan bolsa sen şulara zatlar ýazmazdyň. Allah Taala senin ýüregiňe wyjdan salsyn, insaf bersin. Senin insafsızlygyny görünüp duruşdaýdy. Gülälek genleçe öz gyzyny ýitirdi. Ve şu wagtda çenni şonuň gyzynyň jenaýetkerleri azatlıkda gelip bör ve hiç gelek şoňa çäre görülip börenok. Näme Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi biziň efirlerimizde görenok diýip pikir edýärmi? Görýärler. Habarym berýärler ýokurek ýöne hiç gelek çäre görenoklar. Diýmek isleýän oklar. Значит, wara bu bolup geçen waka olaryň öz elleri var şoň içinde ýa-da olaryň bir işgärleri zatlar ýapýar, şoň üçin ýapýarlar. Näme siziň çağıňyza ertir başyna bir zat gelse, siz hem şey edip oturjakmy öýde sesini çykarman? Maňa bir soragy berip bilersiňizmi? Hiç gelip oturup bilmersiňiz. Başyňyza bir zat gelse, çağaňyzyň barmagyna bir iňne degse, iňne sapagy, bir hepde uuna şeýmeýäňiz öýüňizde. Ýöne başga biriniň başyna bir zat gelene sesinizi çykaraňyz. Ay borda diýäňiz. Hani nirde siziň insabyňyz? Şumy? Biz birek gollap bolmadygymyz üçin biziň başymyza şu zatlar gelip ber. Mundan beter günler garaşýar bize. Çünkü biz bolup geçýän wakalary yani size var bolamyz. Düşünýärmi? Hem zady iýine düşmeli, gollamaly watandaşlar. Men şu taýda aýtjak bolýan zadym, düňe privatyrda aýtdym. Eğer bir aýyň içinde Türkmenistan hökümeti çäre görmese, jenaýet işi gozulmasa ve jenaýetkerleri tutmasa, men bu wakany bütün dünýä eşitdirjek. Şu wagtky efirimim YouTube'a paýlaşjak. Men 6 dille gürleyen, bar bilýän dillerimde de gürläp aýdyp beren Türkmenistanyň hökümetiniň reytingini düşürer. Eğer de Türkmenistanyň içinde Türkmenistan hökümeti, Türkmenistanyň Adalet Ministrligi, Türkmenistanyň İçeri işler Ministrligi eğer de içinde ýurdun içinde adalatsızlyk, adalatlygy berja edip bilmeýän bolsa, onda bizler öz watandaşlar bolup adalaty ýurtdaşynda öz güýjümiz bilen gözläp taparsyz. Yatsam tursam Allahan maňa ýol görkezdi. Allahan maňa ýol görkezdi. Allahan diňe saňa şükürler bolsun diýen. Şu waka şu ýagdaý siziň başyňyza düşse de menden gowy bolmazdyňyz dogonlar. Gülälek ýenejäniň bu dünýädäki iň agyr ýitkisi çağa ýitirmek, ol hiç açan ýitki ýüregine bir ýüreginiň bir bölegine bir galya içinde hiç açan ýatdan çykyp bilmejek bir zat. Bu dünýäden gidinçe ol ýüregine saklar, yani hemme gerek seredende çağasyny ýatlar. Iýlerin gyzyny seredende, çağalara seredende öz gyzyny ýatlar. Bu şeýle bir ýitkidir. Men şu ýitkini näme üçin bilýän tebe menim öz aýallygyny men kiçikam ýoguly kakamam şu ýitkini ýaşam. Men talipçi, men öňgatym merdaýalym. Indi men gözümiň ýaşyny tutup bilem o. Men toylara seyredesim gelen o. Düşünýärmi, toylara seyredesim gelen o. Menin ýaşymy saklap bilem o. Gyýdym ýaly gyýdylar görsem birine meňde Gülcemal jany keşbini birine görsem algap baryp şonu gojoklasym gelýär. Hormatly ýerleşler, bizi görüşip bören diktatura sistemamiz Türkmenistanyň raýatlarynyň hak we hukugyny gorap bilmänligi üçin biz şu sistemi bilen görüşýäs we şundan soňra görüşeriz. Şonuň üçin
size aýtjak bolan zadım, bu adamlar, käbir adamlar Hudaý tarapyň goýulan adamlar diye. Hudaý tarapyň goýulan adamlar adalatly bir jaý etýär. Yani önkü haliflere serediňiz, Ebu Bekir, ondan sonra Ömer radiyallahu anhu, bu adamlar adalatı bilen hükmeden adamlar. Ýöne Türkmenistan'da hiç hili adalat yok. Ve benim Allah'ın önünde and içýän ve söz berýän size de soňa çenli şu ruhum bedenimi taşlayança men şu sisteme karşı görüşjek ve sizlere de goldaw bolmagy çagyrýaryn. İnşallah bu zatlar yerde kalmaz. Kim näme edenim bolsa, eğer de şuların adaleti şaşyan bolsa Allah'ın adaleti şaşmaz. Biz Allah'ın adaletine sığınýarys. Bu adamlar öz nefsini etýärler ve pikredýärler bu dünyevi bu pullary bilen zatlar bilen hemme zat ýap bilerini pikredýärler. Ýöne hiç kile ýap bolmaýar. Diňe wagt gerek. Eğer de Türkmenistan sistemi zat etmese biz öz elimizden gelen ederiz. Ali radiyallahu anhu'nun aýdyşy ýalak. Eğer bir zulmü eliniz bilen aýryp bilmeýän bolsaňyz, şonu sesiňiz bilen, eliniz agzyňyz bilen duýuruň diýe, diliňiz bilen aýdyň diýe hemmerek. Biz hem aýdyr şonu. Sebäbi Türkmenistan hökümeti hemme zady gowedy görkezýär dünýede, özüňiz gowulýaňyz Allaha hemmerini, bizde hemme zat gowy, bizde hemme zat asuda, ýöne ýurdumyň içindäki adamlara çıkyp bilen oklar. Onu sonra gelip başım dik bolsa uýdym. Arkamda dağ yalka kan wadyrydym. Ýöne dadyňa ýetişmedi walam. Ýeteň wadyrydym inşallah da ganyň ýerde oýman walam şunu saňa söz berýän idym. Başım dik bolsa uýdym Türkmenistan çäresini görmese de idym. Ýurda dünýä ýalbarar, ýöne sen aryňy alaryn idym. Gülalek gelince sizden bir zat sorajaktym. Şol Gülcemal'ın boyunda bir çıpoçka bir zat badymy şol zadynyň wagty. 30 gramlyk kardinal çıpoçkam goýup gaýtdym. Geýsagadyma gelýänçem ten dakynydym diýip gula halkaçy wady, gula halkasy ýok. Tümüş yüzüce ýok. Gapçyja ýerim ýertik. Şol köne pullun 7,5 milyon aýlyja wady. Rasotny mal işten ýa geljek geçende mutlu diýip şo gelişi boldy. Ina hormatly ýerleşler, özüňiz eşitdiňiz. Şu zatlar hiç gelip üstüne açylanok. Eğerde şu zatlar Allah'ın bolsa diýmek bu gyz özüne kastetmedi. Zaçet wara. Talip özüne kastetden ok, men muny ýüz göterim bilýän, anana mok ýalan sözleýärler. Anana mok sebäbi men eje, men ýüregim duýýar. O öz ejesi bere çağatna beren terbiyesinden hiç şüphe yok. Bilýär etmeýän zady bilip otyr, etmeýän şu zady diýip aýdyp otyr. Şonuň üçin bärde de diňe şol galýada şu zat şu gyzy öldürdiler, şoňa ölümine sebäpkär adamlar we gynansyň ine adalatsızlyk gaterbet zat. Bir ýurtda adalatsızlyk bolsa, o ýurt hiç açan ösmeýär ýerleşler we yok şu parahatçılık diýäňiz, ýurt parahat diýäňiz. Yok şu parahatçılık Türkmenistanda. Bine bolan waka şol elinizi ýüregiňize goýun. Gatdyna, ýani öňe birdanam bir gepimde de hak etdiň idim diýen. Ýitirenme gatdyna, ýani hak etdiň idim diýen. Galkynyş geljekmi ýokaryk? Özüm Mar vilayatynyň Bayramali şäherinden özleri Aşgabatda işleýärdi. Guşlowa daýhan birleşiginde ýaşaýardyk. O ýeriň, o gyýdym, men gyýdym. Assalamu alaikum. Maýda aýtsaňyz soň aýtjak men. Yok sen gürläber. Wa aleykum assalam. Aýtdym. Gürläber galkynyş. Ýok, bir munçan geldi de şoňa jogap berjäm. Bir mun şondan aýtdym. Hormatly ýerleşler. Bu ýara biziň maksadymyz ýaraňyzdan dus etmek däl. Biziň maksadymyz adalatyň ýerini tapmagy. Bulen tek bir jawaka biziň bilmeýän wakamyz, bilmeýän gidençe wakalarymyz bar. Adamlar gorkýa çykyp gürlemäne, ýöne gülänek gelneje soňga çenigi gitjek dedi. Men indi uje bu dünýäde dedi. Iň uly ýitki berdim dedi, öz gyzymy berdim dedi. Şonuň üçin meniň hiç taatdan çekinýän, gorkýan adam ýok dedi. Tak
bir ece çağasını yitirse olacağı uje hiç taattan korkmaya bütün dünyanın karşısına alýar. Olam bir hakikattir yani. Allah canca cennet dolsun ruhu şad olsun diýdim. Allah Teala size de sabır versin, kömek etsin. Amin. Assalamu alaykum. Edi vatandaşlar, 90 adam madanyny tutaydylar. Diýjek bolýarym şol. Kaçanaçan bu haksızlyk dowam etmeli. Şuň gülälekken jaňy edi ertirmeýänki bir un senki bir ýerde dur diýmeli bolsa, maňa halk bolup dur diýilmese zat ýok. Yani başsız koşun olmaya, koşunsuz baş olmaya. Ha baş olacak kolef koşun olongo, koşun olacak kolef baş olongo. O hepin buna şullayıp o verdim Muhammed'den gidip böyle dağıtlar yetmedi mi adamlar? Ne açanı daşarılıkta işlep görüyorsunuz, ne açanı ılgap görüyorsunuz, iddialık. İyi vicdanı yokmuş o birinizde birinin çağısa öyle çağınızı pikir edip görün. Öyle çağınızı öyle ciyiniz deyip ya şoğlanları yaş gelir, öyle ciyiniz deyip pikir edip görün. Yakınınızı deyip pikir edip görün birinci dereceden. Vicdan deyip zat yok mu? Gelin ben bir ünlü 91 adam mı? Davay şey delin, gel adalet isteyip deyip hemen bir ünlü TikTok'ta paylaşalım. Diktatura sistemi dur, adalet isteyen şu icabı deyip paylaşalım. Ya aşağıdan yazıyanı, dua ediyanı, dilek ediyanı, sağ olun, Allah razı olsun. Yani doğanın hem gerek yer var, hareketin hem gerek yer var. Davay hareket edelim ne? Ne şeyler dua edip görse, o kaçan düzelür ka deyip. 15 yılınız geçmedi mi? 10 yılınız geçmedi mi daşar yurtta işlep görünmedi? Ne şeyler bollu? Yok ben burada birinin ölmüyoruna karışmalım, yok ben bir vakan bolmağına karışmalım mı? Yok ben özüme burada bolonuna sonalgamalı mı? Empati deyip burada da görün şonu, özünüzde bolon yani, o da özünüzde basıp görün yani. Şu geleceğin o adını özünüzde basın. Özünüzün kolsa ne eğli olurdu? İntek yaşandı, o pikir edenizde ne eğli ağacı çekkeniz. O Berdi Muhammed Fred net de o bir drift edip gör, eylek Kazakistan'a gidip gör, bir altı ile gidip gör. Prezidentin oğlu Anglia'da yaşapıyor, yeğenler Dubai'de yaşapıyor, edilen zatlar yetmedi mi? O milletten, halktan güçlü zat yok adamlar. Halk güçlü. Hükümet hiç zat, hükümet hiç kim. Ana talip yıllardır gurulapıyor, biz gurulapıyor. Ya gelip bir işler eden oklara. Ya bizim maşgalalarımız yok mu Türkmenistan'la? Adam hukukları oyuncu, ben 18 yaşım geçtim de, 18 yaşımdan sonra ben istediğim için gurullarım. Öyüme gelmediler mi Paris'e? Gelli guruladım, kalkama ettim direkt. Lan 18 yaşından geçtim ben cevap vermem ok dedim. Bollu dedi istedim bizimden ok. Barışlık yine de innikaya çenne. Eğer yine netice çıkmasa ya kamerada bir gün kamera çekip bir gün video çekip YouTube'da paylaşır. Gülalek geleceğim, ben size söz veriyorum. Gülalek geleceğim, ben size söz veriyorum. Seyredin. Eğer de bir ayın içinde Türkmenistan hükümeti cinayet işi ozap, gerekli adamları tutsak etmese, ben şu vakanı, yani giden servetim ne açı pul gerek olsa hemmesin bererin yani bütün dünya eşittirin yani. Haber seri işteler, hem meri aydarın. Çekinyen yerim yoktur yani. Onu bilsinler. Her gün video çeker. Ona çenli vatandaşlar sizden haiştim paylaşın o, sizden paylaşın. Köpün gücü gerek, hem kişinin gücü gerek. Berdi çol gurulap duramız. Biz baş olsak gel sizden koşun olun, hemen gurulayan. Hemen davay şun, 105 adam olduk. Hemen şu icabını tuğrotun paylaşalım, adalet isteyip. Bak adamlar bu gıydı için değil, adalet için, yurdumuz için, vatan için, halk için. Bu Gülcemal, Ertir Maral, Birun Azat, son kun Devran, haysi birini ölürsünler o. Bizim bilyen cinayetimi deyen 5'ten geçti. Bilmeyenlerimiz 100'den kendir belki. Eden ne diyorlar ministrim, o ölürü, yeğen ölürü, o ölürü, pul olan yapmaya garip halk edilip gezmeli mi? Bir yerde dur diyebilem, yok Mehmet. Bir yerin ölürüne karışmak gerek geldi, yetmedi mi oğlan yedi yani? Gel şunu paylaşalım, emmemiz görelim. Dünya zar edelim. Ne açayım şu adın adı 102 kişinin arasında ortalama 7-8 yurttan adamlar roşurk duruşu var. 7-8 yurda gel zar edelim. Türkmenistan hükümeti şöyle deyip herkim bolyan yurduna oraya yazılsın yapsın. Orsiyetaklar orsu. Avrupa'dakiler öz yurdunu. Arap yurduna yaşayan Arap'tı. Yetmedi mi? Yetti doğru değil mi adamlar? Yetti değil mi? Bir ece ağlap dur, bir ene ağlap dur. Vicdanını dedin okmay, el veren okmay şu dadı. Ne edip öldürülü bilip olmam diye batır. Doğulun edip bir anlak coğrafı alıp gidiyor. Haramdağda yeğenlerim aşka attı. Olimpiya şehirine yani dilim baran okşadadı. Doğru ya ve urluğum 3. tacdan zıngılıyor ve öğünü ölü ediliyor.
Olimpiyada adam şamma değişti sotadaki binalar. Onu emmekşen bilýär zaten. Yo, bolýa, on edil var ýegenler etdi diýen 100% dodar etmäli täwäbi delilimiz ýok. Bilem de onu bardy galkynyş. Yok, bina yegenden ka Taliçan. Bina yegenden ka. DJ Kolyan adam egerde olar etmäni bilerler. Düşünýän emme täwäbi delilsiz gürlemäli bar, ýalňyş etmäli, töhmet atmaly. Eger şundan diýende yegenler arkasında durýar. Binasyny beren adam şoň ekspertin kağıdına merenok da bize bermek bolanok diýip. Näme üçin bermediler şo kağıdan? şolady bar. Ağam. Yegenler binasyny ýönemeni adama bermeýär, öz garnaşyna berer. Dogry dämi? Gel ministrin oğluna da vermeýär, olary bile äskermeýär olarlar. Şolaň tohumyndan biri ýa şonu ýa bir zat bolly ýani. Bir ýere dur diýmeli o adamlar. Garaşmagyň ölümine, garaşmagyň öz başyna bir bela gelýänçe. Näçe adam hassa ýatyr Türkmenistanyň hökümet bargram eden ok. Aşgabatdan ullokan 12 etajly binasy var, sigorta bina diýip. Hökümetiň Gurwan ulyň ýarda we derine, haýyr sowaba derine var. Halka peýdasy barmy? Ýok, Russiýadan getirip studentler tatile getirip betir abadada. Bir ýerde dur diýilmeli, ama edinli halky pikir eden oga bolar. galkynyş şu wagt şu Gülcemalyň meselesini gürleşäýler, men täwäbi bu efiri YouTube'a paýlaşyp. Hoş geldin Gülsultan. Aleyküm selam. Hoş buldum. Selamun aleyküm emenize. Aleyküm selam. Bilal gelince başın sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Hemen men bilýän ýoldy Bilal ekenen tam hikayeni bilemok. Aydın menem size golda bereýin. Menem sesinizi eşitdireýin elimden gelençenle. Gıcağımın yoğuluna bir yıl vakit geçti Gülsultancığım. Şu neçenle öz içimde bukuk gezdim. Köpçülüğü yaymana doğrusu utonnum. Aşaklık bilen hükümede degişli edaralara arz etsine arza koyverdik. Arzalamızın biri cevaplı gelse biri gıydınızın özün zıngıptır, özüne kas ediptir deyip bize dine şular yağlaki cevaplar gelýär. Biz hiç yıl kanahatlanan, zok, sut olmasını isleyen cenayatçılar tutup bize gör közmesini, gör adın familiýasyny, nireden, kimin çağalarlığından bilemdik. O zatlara bize hiç yıl aýtmak bolanok deyip bize aýtmadylar. Ine men zanymyň ýan ýer ahsyna TikTok'a, internetde çykmaly boldum. Özüm ýurtda Binaň giriş çıkışlarynda kameralar var. Hemme zat var. Görkezmek istese hemme zat görkezi bilýärler. Yok, men şu kölen ýa şo taýda gyýyp ýalan sözler, perhilek gepler aýtja bolan, ýollaşmyň dost aýtja. Ýokurda näçe tan kamera var, ýalan sözleme biz kameralar bir görürdiýär, ol şonu iki eli bilen saçyny ütüp, dyzyna çöküp, "Why men hemme zady aýdyp berjek" diýip, ondan soň on sonra gitýärler. Anha men hemme zady şo taýga aýdyp berdim, şo taýdan sonra diýär. Gelince berde utanmalı adam birinciden siz değerli sever. Gıycağızın başına gelen zatları eden adamlar utanmalı. Katı gıynançlı vaka, gıynansak da Türkmenistan'da yine size biraz cesaret edip gürleyip aydıp beri otursunuz halkımıza nem bolanı ve şunu yalı köp eşittik bara şu gıynansak da köp eşittik şunu yalı vakaların bolup geçenli. Ay nem deyin nem diyeceğimi bilemok. Adalatın ağası galanı. Soğuk salağa garamadım diyeyim. Gitçikliğinden soğuk salağa garamadım ben. Bular için köp ihlas ettim ben. Düşünüyorum gelineceğim. Men saklanıp bilemok, men saklanıp bilemok. Bulara beren terbiyem, bular için eden ihlaslam. Menin tek öz TikTok'umda şun, men düzüp bilemok, TikTok'a düşünemok. Şun gitçikliğinden düşünce suratlarımın hemmesini men paylaşsak yönü men düzüp bilemok. Gencem nasihat edilenliğin nereden bildiniz? Expert raport veren ok dediniz ha? Nerede bildiniz onu? Birinciden geplen hiç aydam gavat gelen ok. Expert işe başlanan 6 saat öňürlerlenýär. Ol ýany näkiler welin 8'ler töwerekleri özün aynadan zıngdy tutup bilmedik diýä. Ol gözünün göğü 3-nji etajdan adam ýykylyp ölmeýär. Balnisa varıp ölür, bir küçüğünden ölüp bilir, el ayak dögülür, ol hiç ile kimen ananamok. Hiç hil gepler gavat gelen ok. Değil yan datlar.
Maňlaýynda maňa görkezmediler, ýöne çapy ýyzwa diýdiler. Belki ekspert ganalandyr o taýdan diýdiler, ýöne men gyýdym urlan. Ýüzüne Yok ıstak. malaydan çapıp ganalanoklara gelinece. Gözünün aşağında sinyak bar, boynuna zatlar var, sinyaklar var. Olar var, yıkılanı bolan ol. Öňüne çekeleşipdir var. Ýoşany ekspert alyp galanna, morka baranna, şulum şuň elinäki, boynunäki zatlar diýip berilmedimi? Näme üçin telefonyny berdiler? Kulak alkası, spoçkası, boynunaki kızıl spoçka, kulak arka hemmesi giden. Password'ını verdiler, telefonunu verdiler, telefonuna bir kaydan soň verdiler. Ekspertiz bolunly futbolunu öňürtü kameralary hemme zat injelenmeli. Birinji derejeden garynlaşyna şo taýyn Aşgabatdan biri trafiği bodaýsyn. Ýolluk bir zat essemme ýerden 7 ýerden kameradan tapýarlar da jenaýaty tap bilmeýänlikleri mantyga sığynok, akla sığynok o zat. Biram Olimpiya şäheriniň ýokuruna şaňda kamera bar. Hemme görülen, hemme zat kameralara da serediler, hemme zatlar size berilen ok. Şona aýtjak bolýan. Bu taýda diňe haram pul oýnaýar. Bilýän size berilen ok. Birinji derejeden garynlaşlaryna görkezlen ok. Belli ki şotada öldüren adamın gatul yegenleri çatlayan bir zat ya şolong ödi ya da şolong yakınları çatlayanlı üçün ödüne değecekli üçün görköden oklar. Pul bilen yatırılan bardat. Hemme hakkı var ecetin görmeni. Ve mal dışında almanı da hakkı var. Gülelik gelince başınız sağ olsun. Sağ olun dostlarımız, sağ olsun. Emmenize salam. Ya men nemen sonra da aydasın meliyada bu ekspertize ejetde ekspertize edilen hattı bermeni hakkı ba. Hakkı yok, hakkın şoň ýollaşmam siz näme üçin bereň zok baňa siz bermeli-de yok biz berip bilem zok. Yok bu yok bu nemeyte eta sakritsi ulike itye dur sultan näme üçin nisene. Bu jenayet edilen işin arkasında ulu biri dur. Eğer durmadı olsa ol jenayet nemesini hükman beremeli mać ýaçet imеет право требовать. Это разные люди. Soňam судебное дело geçirilende şu ekspertizan beren nämesi raportuna göre geçirilýär düşünüňizmi janablar? Yok geçirilýär ýöne в любом случае dur sultan. Eğer advokat bilen gidip şu ekspertizany ejetden kakatdyň aznykamlyňa bolmana hükman hakkı var. Bilýärmi? Prosto ölü hatynam. Prosto neme dilýär berde demetýärler-de şol eden adamın arkasına sizin edil aydışınız yani şol prezidentin olsun, ministerin olsun hükman arkasına bu işker dur oğlum rızglaşaz etmeyecek olup herda edip bu cinayeti iyi de çekerler biliyorsunuz mu? Encan abla şeye benziyor Süleyman vakasına yadınızda aynen, mı olan? Aynen hükman şuna benziyor. Soçağını men näçe wagt öňürdüm şeýler ağladım soçağa tebe meňem bir oglum sportsmen wah ejetine kakatna habar bersin diýip bol başyma geldi teretinde onlar meňem başyma geldi. Ol gülelik ece gatuluk deme ağzınız var onu da düşünýär iýdi yarasın iýdi kesilsin şoň üçin ýa Türkmen halky haçan agzy bir bolur da hemme zatları özleri ayağa alıp şo zat öz hakkını talep etmeni öğrenir. Yine dımma devam etse yine gülelik gelince aydara men öz başıma geldi. Hemmemizin en başımızda vatandaşlar. Gülelik geleceğinin başına gelen zat ertir başkasının başına gelip bilir gelip oturan. Başka görmüşlerinden gelip otur. Gelip otur. Gelip otur. Türkmenistan'a neçe tane gıyıt öldürüp şuloryalı kız ayılına neçe tanesi var. Hiç kim gepleyebilen yok. Näme buların etýän işi diňe türme bilen ugrajaz etýärler bilýärmi? Basar, öldürür, keser, atar. Bar edibilen zady. Türkmenistana diňe bara näme öýet elleriniň aşagyna dumuş terdar berdi Muhammedow eşitmedidir öýtýärmi? Mari naturasy eşitmedimi? Hemme yer eşti, hemme bütün dünya eşti. Toka vara geplep cevap bilen oklar. Olar vara diňe näme bilýär? Öýet agtykları bilen awazada aýlany bilýär, görkezi bilýärler öýlerdi.
Olgunca Nuri efirine men ilkinci ýerek şol özüm bara şol efirin üstünden bardım ýöne bara şu bir zat gapatslan ýa şoňa gap girenmi duýmanalym sebäbi men nädip halk köpçüligine getirjem bilmän ýördüm-de. Yok, ben bunu yertir berde bir kanal nimeden kanalla daydık geçer. Näme gyjaz näçen ýylty gülälik gelinje? Gülcemaljan 2003-nji ýylda 20 ýaşamala günü 20 yaşamaka ýoğul Gülcemaljiňiz. Ya bunu vara eşittirmeli menem ädir elimden hemme gelen näme bulum serişden bar bolsa bütün tanışlarım bilişlerim bar hemme zat ulanjak men ve şu vakany ýerde goýmaýan yani elimden gelenidir. Diýmek Türkmenistan hökümeti sen o. O taýda da men watanma hiç sasan dönüklik etmen, watanyma janym urwan ýöne. Dönüklük däl bol. Eger watan hökümetin derromen öýme habar bar ýa şoňyň ertirligi näçin öýme habar bardy şu eliniň diýäni dogrymy ýalanmy anykladylar görse hakykat ýene ýapdylar hakykatdan hem bolup durşarak näçin men ýollaşyma hiç kim jaň eden o. Näçin idaradan agam diýen o. Diýmeýärler, sebäbi bezat Belli açaçan belli näme bolan. Конечно, уже belli da bular bara özüni nädip işden firjany bilen o bilýärmi? Hatsaby ýok, beýlekler görkezýärler, başga zatlar, ine o ministr aýdy, bunu battyk. Görkezin siz çağany şular ýalyk iznasиловцы edilen çağany, ine şular ýalyk jeda berlet, вот смерть diýip ölür, tezad etdi. Näçe şu zatlar açaçan eden oklar? Näçe başga açaçan edeler diýdiň şu zatlar açaçan edilen oklar? Sebäbi Türkmenistanyň hökümeti adamlaryň aladysyny eden ok, öz halkynyň hiç aladysy eden ok. Etmeýärim. Diňe öz talabyny sorap şular ýalyk zat diýip efirlere çyksaň, öýüňe adam var ýa ugrozary. Bu ýalyk zatda bolsa hiç deme iş edibilen ok. İş edibilen ok Türkmenistanyň halky. ödem Aşgabatda Olimpiski garadokda bolan wakadyr bol. Hemme yer kameralaryň hiç bir videosyny zapisyny zadyny hiç kirgila etmediler. Ve bir ýyl geçti üstünden bir ýylyň içinde de çärede görmediler, sudan bolmady. Şuday diýmek gizleýärler watandaşlar bilik galan. Türkmenistanyň İçeri işler ministrligi, Türkmenistanyň adalet sistemasi çürükdigini ve günäkärleri gizleýänliklerini habaryňyz bolsun şu wara. Erde ertir berýän siziň çağaňyzyň, siziň bajyňyzyň başyna gelse, şu siziň näme bajyňyz şu Gülcemal jigimizden artykmaşdyr edýärmi? Hiç gel artykmaş däl. Türkmenistan hökümeti haramzady hökümet. Şonuň üçin görüşmeli, aýaga almaly halk. Soňa üçin görüşýär. Gülälik gelinje söz berýän menem elimden gelençenli bugünden başlap eşitdirerin bolýar ama näme etmeli bolsa hiç çekmenem. Biz yarasın, geçmiş olsun. Sizin acınızı bizem paylaşar sizin bilen yana elimizden başka sesinizi eşittirmekten başka hiç saat gelen ok hazır. İnşallah çare görürler. Yok bu arada imsim oturacak bir yılla näme derken pikirde geldim pikirim yok olmadı. Yok, Gülcemal ejeten boyda işleýtem mamolya, gelince diýsem mamolya, men özüme aýratyn bir efir çykaran. Aydar berde de men daşa ýurtda bolamsaň, onu Aydar ýene de bir neme gepleşik çykaran. Açaçan Aydar Türkmenistanyň aýdy we millet Türkmenistanyň hökümetiniň näkillerini ýene de adamlar size magdy berip bolun. Emmeňiz aýaga galyň, biziň bir ýaşlyk çağalymyz ölüp gitdi. Ziyansız bu bir iki saniye haramda düşün bizim çağalımız özlerini feda etmeliler. Şoň üçin hemmeňiz aýaga alyp agzy berip bolun. Bir-birinizle urşmaňda. Gülcemaljan, Gülälikjan başyň sag bolsun. Bar Gülcemal'ın ömrüni eýleki çağalyňa bersin. Allah janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Elimizden geleni ederiz. Ýene de nüans bilen neme ders, rızlaşaz ederiz. İnşallah. Hökümetiniň işläp bilmeýändigini. Şu hökümete da çaky çöz adalaty görköz biziň hem saňa bolan adaçygan bolsa anamyz döresin näçe çağan öldürjek ýene sen adalatyň ýok. Adalat diňe biz halk bolup da der. Gel Gülcemal üçin görüşelýän adamlar 143 adam paýlaşyň. Her bir hemmemiz bir günde paýlaşsak şu zat köpelip gidýär. Her ýerinden 100 adam gitsin 143 adam etdiýär. Çek TikTok'ta şu videoň çek şu efirden soň şu videoň çekemden soňra da siz şu videoň paýlaşyň, repost edin, zat edin, YouTube'da da paýlaşak.
bul diňe türkmen diline, ingliz diline zady New York'ta Times Square'da plakat boýuryty. Şo taýda Güljemalyň suratyny goýup men gerekli zatlar ederim. Yani maşina gerek bolsa reklam eder ingliz diline. Ýöne şu zady ýerde goýmaz. Güljemal jigiminiň gany ýerde goýmaz. Göreli hani sizler gizlejek bolun bizim görüşjek bolali. Hani kim galip gelir? Bundan öyle gizletmen, talipçiyim, gizletmen. Yok. Her gün YouTube'da Bütün dünya eşittirir. Her Bütün gün dünya YouTube'da eşittirir. Arkayım olun. Gelince bütün dünya eşittirir. Bular var ya pikir ediyorlar. Hükümet baizlerine pul vaat edip edip verir. Siz var ya ente karışın ente sizin sonunuz geliyor. Halk olup ayağa kalırsınız. Bu kurduğunuzdan yapışırsınız nesip oldu. Halk olup karışın ente. Ente bu govunlarınız. Uje bollu, uje bol geçti, uje yak bu kurduğuna çenli geldi. Sizin ediyen adalatsızlığınız. Halk uje korkan yok sizden düşünüyor mu? Halkın çekeni uje yetik. Yurttaşında ölen vatandaşlarımız var. Şolar biçare ölüler. Size sebepler. Siz sebep olunuz şolara. Yurdun içindeki ülkeden adamlar var. Yurttaşını çıkıp bilmeyene için aeroporttan çıkıp bilen oklar şolar. Şoňa da sebepkar sizler. Adamlar pul berip tap bilmeyen yurttan çıkmak için özüne asyalar, kastediyorlar. Dündajı bir yazıya özüm öldürecek diye Türkmenistan'ı bol geçen adalatsızlıktan sebep. Yine adamlar çare tapan oklar. Bilen oklar ne emeğin eklencini tapsınlar. Özünüze zulmetmeyin. O şulara zulmetmeli. Olur bize zulmet yağmursa biz onlara zulmetmeli. Tağlar nekleyebilme gatı kıyın olu Türkmenistan'ın yağdayını şonun için en atalar özlerinin canına kasvet diyorlar. Idi ekleyebilen oklar. Ekleyebilen oklar. Bu cinayetlerin işini hiç aytını açıbilen ok. Hiç aytı hiç sat eden ok. Bular diye öt nemelerini alacak net diyorlar. Şonun için Türkmenistan adamlar, raydaşlar, Türkmenistan'ın vatandaşları yemeğiniz ağzı ver olun. Yemeğiniz ayağı alın beydip 30 yıllar beni oturmalar. Yine 30 yıllar oturup geplemeler. Dine ayağı almalı. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Oğlum tabii. O vallahi şükür o böyle. Bilalek başına sağ olsun. Allah kuvvet versin, izi kesilsin. Nasıl bir talep söz verin için. Sağ olun gence. Sağ olun. yine bir gedek. Dine bira iki bölüme gücüm ya biram yalvarıp bilýän yine bir gedek. Ministerliklere, adalet ministerliğine yine bir gedek güzlenýän azajyk wyjdanyňyz bar bolsa ben Ne oldu? yaşlarım haçan durur. Haçan men gıydymyň ýasyny tutmam goýarm. Yok iyiydin gelecek zaten. Yok olayım ne bilip öldürdüler onu. Ayşol Seret Birdat bada Gülalek geneceğinin gıydı Gülcemal Olimpiya spor şehirci var olimpiyada olimpiyski garadoktaky şu wagty bilemok jaý boldy men hem şu taýyp bar ya bunu yaş toyuna diýip ekdiýär jorasy şu taýda 3-nji etajdan bu gıydy ya oklaýarlar ya bu gıyda bir zat etjek bolup bu gıydy özüne oklaýar ikisinden biri karoçy sebäpkärler adatlykda gelip ber bu gıydyň gözüň aşagyna sinyak var. Ondan daşary ekspertiza hiç gelip kağıt beren ok ekspertizanyň kameralar var, zatlar var. Cinayet işi gowdulmady. 1 ýyl geçdi üstüne sudan bolanok cinayetçiler daşyna getip. Kakasam gitmedik yeri yok, kakmady gapsy yok, hiç gerek şäherde görenoklar. Ne bolan wakaşyl. Öl kastana öl. Ne medipdir dağın ha? Ödüne kaseden ok gıydym. Biz yanına devam gülerek geleceğiz. Bu ne otur yani? Yok Ferhat dostum. Ya mesela özüne kastedi. Gülalek gence burmun delilini men verecek. Özüne kasteden olsa Olimpiya şäherinde kameralar görkezip bilerdi. Näme şu kameralar görkezlen ok. Näme üçün ekspert dady berilen ok. Hadi özüne kastetdi. Özüne kasteden olsa boyunnak, spoçkosy, glokakasy näme şu berilen ok. İnsanyny talip arada paylaşdy. Ýoğlunyň insan kuja suraty var. Gözü gök, urlun belli. İngadan özüne öldürüp kameralar görkezip bilerler ha. Doğrudan dostum, kameralar näme şu görkezden ok. Şu taýda bir ýol hereketini bolsa derrew tapylýan ýerde. Olimpiya şäherine merkeziň özüne aşkawatdy. Näme şu kamerany görkezip bilen ok hökümet. Batýanlyk üçin, özüne degenlik üçin. Yok. Bugün Olimpiya şäherine öldürme. O taý içinde nerede? Yok şu. Gün şoňa öýtüşindäki binalarda bolýar dostum. Men Olimpiya şäherine Aziýada da işledim. Ýokordukda da kamera var, aşağında da var, binanın girişinde de var, her etajda da var. Her etajda kameranyň görkezip bilen oklar. Bahadır onun içinde yaşayışıyor var o dostum can.
Yalan sözlemesene sotayda yaşayış var. Men görmüşüm. Yaşayış var. Vas moyun kaptanına yaşayış berili, sportçulara berili şotaydaki jay. Da. Ola bolmandır yana. Tamam ya, kâme tayda. Ne? Yüzüne söyledim gözüne. Şul bolup geçen vaka şul. Yüzüne ne? Bağışlarsınız gülerek gelece. Yarağında duz sepiyan olayım yani görkezmesek bolmayan adamlar görsün şunu. İň soňkuja jaýlanmadan purta şol. Gülerek geldiğin öğren yoktu mu tayda? Bak men şular için yurt dışına çıktım. Gönü kaydıklarına bu haber geldi. Ben bunların öz günlerini görüp bilgeler deyip Katar kayını ettim işlemeyene. Dünyal ağaç ölüm mağdur etmedim başımda. İyi yarasın. Yani dilim tutulur ama. Hava şolar ýaly. Eğer de Ne için gıyzımın suudu olmadı, gıyzıma cenayetinin üstü açılmadı. Gepledemen atan dönü olyan mı? yok. Siz vatan dönügi bolamadı. Yok, hiç gerek. Vatan dönügi diýen adamlar vicdansız, zalim adamlar olur. Ne Müslüman, ne kitabı var, ne Allah'ı var ol adamların. Olar ýalan adamlara püns vermeň. Allah Taala hiç kimi çağırsy bilen, daşy men şolar düşmanlyk edýänim bolsam, men şolara daşy şu zady dilemok. Çünkü çağı yitkisi in agyrdatdyr. Onu diýen adamlar var, bu durmuşda hiç gerek yapışýan zady ýokdur, maksatsız adamlardır. Olaryň bar düşünjesi diňe sistemi üçin işlemek, şoňa hyzmat etmek. Olaryň bähbidi diňe şol dünýäwi bähbitleri. Olaryň aýdypdyr ne kıyamet gününe ne Allah'yla ýalyr olar adamlar. Şonuň üçin bizler hakymyz hukumy üçin göreşeli. Bize kim näme diýse diýsin, biz Allah üçin edýär. Biz öz vatandaşlarymyzyň haky we hukuky üçin edýär. Biz gülälik gelnejeğiniň ganynyň ýerde galmamalygy, çağasynyň ganynyň ýerde galmamalygy üçin göreşýär. Görüşersem soňga çenli. Onun kaptanına kıyılar çağırmandırlar mı? Gıyılan hemmeten çağırlan. Bilemok yine bir gıyıba deyip maglumat derýärler. O gıydı hiç tanamok. Ýöne men öz owada şyýdym tanayan. Başda imos bady ağlap näme bolanyny soradym men. Bulak etdi. Men onu soň hasam şu derap başlady bu özümde bol ýörüýte gurnalan ne. Onda güne olarda var ya. Şolarda güne. Olar bizleyen bolsa. Gülcemal can sadaca da yuwaşady. Bir kemur başynam çarap bilen okdy şoň üçin kakasy wady ýanynda. Men gydym gidip satdylarmy men bilemok. Men nädip onsaňdymyk gedeýin. Hani şu taýda molla sırap gelip görenler vardy. Ay ýurduma para hyzat diýip molla maňa akyl berýärdir. Näme diýjek näme şuňa? Şumy siziň ol padşahyňyz boyun bolmaly, hiç kilik boyun bolmaly. Şuraya padşalaryny görüşmeli soňga çenli. Çünkü siziň padşahyňyz hiç kilik ýurdun halkyň ýesine çykanok. Ýesine çykanok halkyň aldasyna edenok. Näside ýene bir şaýat dokazatça size. Şumy siziň padşahyňyz? Hani siziň padşahyňyz 5 wagt namaz okuýardy? Namazly adam şu zatlara ýol berermi? Erde daşy garyndaşym bolsa şu zatlara ýol bermeýär. O TikTok'da paylaşanların peýdasy ýok diýär. TikTok'da paylaşyk adalet ýok. Garaşyň entek köp zady bolar. İnşallah garaşyň entek bu ýaňy bir başlangyç. Bu ýer bir baraýyn inşallah Allah ýol berse. Eğerde adalet islemeýän bolsaňyz, biz onu öz adaletimizi gözäp başlarys. Ýöne soň daşy ýurtlarda gürlemeýän bolýarmy? Onda daşy ýurtda gürlemeýän Türkmenistan hakda, Türkmenistan ýurdumyz eýle diýip haramzada politikler, haramzada yalançylar sizler. Ve şu politiklara gollap bolýanlar. Onun o tayda talip bara bir ulurak bir badır. Götü yapılyanlar. Bärde uly oýunlar gidip oturdy dostum, seret sebäbi bular gizläp oturlar. Ekspertiza kagyzy näme diýmek bilýän ol bermeýänlikleri uje значит şolaryň razglaşat etmek isleýän oklar. Значит şüphe var şu ölüminde şonuň üçin. Ýollaşyň näçegedek stolym rıklak gaýtdy näme üçin bereň dokmaňa şoň atynly. Bize bermek bolanok. Soňra näçegedek plan jüňel ýolmaşym şo taýda daňylyp oturup ýok etdirýär özüne, ýok iş ýerine, ýok. Onu gülerek Adam rahat geldi sürçü.
işi gidip oturanların berýän derler, bererler. Bir yıl araştım ben, netije olmadı. Oy, dünya bolanlar etdim, bağışlan, bir yıl oldu. Yok, 1 ýyl boldy dostum, 1 ýyl boldy. Yani bir aýdan gowragam Gülelek geneje efirlerde çykyp aýdýar, hiçkilik çärede gören oklar. Aýdyp otyrlar diýmek, bärde uly oýunlar gidip otyr. İslämi okşaňanmak ýöne belki hakykatan prezidentiň garnaşlarynyň eli bardyr şu işte. Yani eğer şu zatlary gizleyen bolsalar, çünkü näme üçin watanyň habarlaryna görkezýärler? Näme üçin habarlarda başka zatlar görkezýärler? Meselem şol radarda meselem tutulýy adetdi paraxolar görkezýär. Näme üçin şurýalyk bolup geçen jenaýatları telewizorda görkezýänoklar? Şunu soran jogap berip bilýärmamka? Beren oklar, çünkü bilýärler halk ertir sonra ver paşlar birek bire. Bular gizleýärler. Hakykati halkdan gizleýärler. Ve näçe gizleselerim hakikat yüze çykyp otyr. Bunu garaşsız diýip edýärler onu. Garaşsızlıktan asly yok dostum, yani dünyada näçe sana garaşsız yurt bar, hiç yurtda olar ýa-da yok, yani garaşsızlyga degişýärler. Bu diýmek stres habar berişleri işleri diňe hökümetin propagandasyny öğretýärler. Dün meselem Gurbanguly Pihpahyň maşgalasy bilen kalyaska surwaýlan pör telewizorda yarım saat şonu görkezýärler. Kime gerek şol kalyaskasy görkez ýurtdaky bolup geçen wakalary görkezdim. Yalanlap pörler. Vatandaşlar, wagt geldi, uje aýak almaly. Bizler aýak almasak biziň ýurdumyz elden gidip barýar. Ertir çağalarym öler, Gülelek geneje çağalaryň ölüşýärler. Siziň hem çağalaryňyz başyna geler. Zorlar diýmeýin, her kimiň başyna her hili belalar gelip biler. Men şu jaga Süleyman Çağa ne hilekler gynanyň başda şoň. Daşowdy oglanjyň. Ýöne men başymda bular ýaly bela badyr öýtmedim, seredin. Hiç kim garaşan ok, yani hiç kim bilmeýär ertir başyna näme geljegini. Ýöne biz näme bolsa da Allah Taala diýe Kur'an-ı Kerimde biz Allah не меняет положение людей, пока люди не меняют себя. Allah Taala adamlaryň durmuşyny ýetmetmeýärde adamlar özü ýetmese diýär. Şoň üçin bizler ýetkäp başlamaly, özümiz talap et başlamaly, hakkymyzy, hukumy talap etmeli. Bu normal bir zat. Halk ayaklanmaly, vatandaşlar. Eğer Türkmenistan hökümeti halkyň izni, öz vatandaşyny gorap bilmeýän bolsa, bu diýmek Türkmenistan wlaýatyny illegitimni. Türkmenistan hökümeti işini alıp barıp bilen ok. Başka näme diýjek vatandaşlar? Ýalňyş zat aýtýanmy men? Ýetere çördü, maýa diýip biri ýa. Türk işläp beren aýallar haramzada diýe. O köp ýerde haramzada eken. Bize öz-özümize zulmetmeli vatandaşlar. Bize öz-özümize zulmetmedi edenimiz için bize şu ýalyk ýolbaşçylar zulmetýär. Şunuňyňyzmy? Bizler bir ýere birimize zulmedip otyrys. Bir-birimiziň hakyny ýep otyrys. Şonuň üçin Allah Taala da biziň başymyza şu ýalyk şular politikalar getirip otyrlar. Düşünýärmi? Türkmenistanyň prezidenti işini alyp barıp bilen ok. Gurbanguly Berdimuhammedow öz ýerine gelip ogluny goýdy. Çürük sistema dowam etmek üçin ve şu sistema hiç gelek adalaty saglap bilen ok. Türkmenistanyň içinde. Ene Gülelek genejanyň gyzy Güljemal ýalyk bir näçe sanak gyzlar ýok bolup biler, düşünýärmi? Bundan başka da. Balkanış görülecek mi? Mundan barmon. Tak yokurik şu görüleceğimiz var mı şu bolan vaka var arada? Talip ola bolmandyr. Mene näme diýjem bilem o. Конечно bolmadı, yani уже çağından çeňinden çıktı bu zat, уже yani sıganok. Уже bu dert var, adamların уже bokurduğuna geldi, düşünýärmi? Yani birinci sapar bolan zat değil, bu näçe yüz sapar suçlar olýar, bunu bilemiz o gaýyn tak biz dostum, bilemiz o bolup geçen wakalary.
Biz bilem doga bolup geçen wakalar bilem doga näme bolup ber ýurtdyň içinde. Sebäbi aýdy oturna telewizorda propagandadan başga zat görkezden oklara. O propaganda diňe halky oýalamak üçin men şöyle gahraman o zatlar tiýatratdan zatdan pikir eden adam däl ol, halky pikir eden ok. Näçe adamlar öldü mene, näçe adamlaryň dadyny aýdyp bereýin. Bayram Ali 2013-nji ýylda prezident gahranaty kakyp 13 çağany öldürdi. Şolaň hakyny ýerde bilýän barmy? Belki gülälek gence bilýändir ýadyňa düşýän o da çärede Gresde. Bayram Ali o tüwele näme diýip baş otaýdy 4 çay öldü. Prezidentiň ahranatyň kakmagy bilen näçe adam ölmeli, o näçe adam ayağa galalyň adamlar, muň başga bir ýoly ýok. Oh. Ay ablam yaradı. Näçe adamlar gitdi, öldü. Ýene näçämiz ölmeli? Ýurdumyz ellenip gidip bare. Ölüm size gelýänçe garaşmaň. Biz gideliň şoň üstüne. Ol barbardan ýok edip dur bizi. Bizi watansyz zaten goýdy. Çölüň ortasyna gezip bören goýun biz şu wagt. Öz hakymyzy talap edeliň. Ana adalet nirde? Biljem aganyň zady nirde? Ýekece zat açdylar, bir ýyl adalet tapmadyk adam indi tapar öýdýänelmi? Akyl bar. Bir ýylyň içinde şu adalaty da etmedik. Bir hökümetden ýenesin näme garaşýaňar? Ayağa galmakdan muň başga bir ýol ýok. Başga bir ýol ýok adamlar. Galalyň ayağa. Hakymyz, hukumumyz üçin. Hani o gurlayanlar işte arkada böyle gülýäl ýurdumyz var. Görkeliyor. User gurlayan gurlajok diýdiň ýa-ni. Korrupsiýa ýatdy. Men size öňkü hepleşiklemde aýtdym, sen Türkmenistana puluň bolmasa hiç kim. Adalet pulu ýatdy, adalaty gözlejek bolsaň. Adalet pulu ýatdy. Baýa bir zat bolanda hemme kimilgiýe, garyba bir zat bolanda hiç kim ýyzyna düşenok. Ine bulam adalet sistemasy. Garip däl dowunjugum, Hudaýa şükür 5 çağam, 6 çağam vardy. 4 çağam bolup galdy. Bugünime de şükür. Ýöne inne 3 derejeli, bilen 3-nji derejeli bolsam hukumat hakymyz badra, biz raýat bolsak. Конечно, Türkmenistanyň konstitusiýasy hemme raýatlarynyň goragatmadygyny kanuny esasynda adam näme etse de nira barsa da o tapaly ýok. Türkmenistan her bir raýaty kanuny esasynda goragatynda bolmaly. Yani hiç kimiň güç ýeteniň ka bolmaly. Kanuny esasynda hemme kim eden etmişine jogap bermeli. Aýdy ber aga. Dinlerle uzayar. Assalamu alaikum. Waalaikumsalam. Sağolun, xeyirmisiniz? Oh, şükür Allah. Genece birinciden aqatly gynanç bildirýän ýagdaýlara men bir kere ýazypdym size. Indi gönümel aýtmaly wagtym geldi. Agyr ýagdaý. Hakykatdan hiç kimin başına gelmesin. Men hiç kimem tanamam. Onştaý ýurtdaşyny işläp görün. Hiç kimin ýazanyna jogabam beremok. Wagtymam ýok. Wagt tapsa men hadertnişýän, indi men tudap bilemok. Dogry düşünüň ýüregim agyr ýani. Haçan ölürkäm diýip görkän özüm. Hawa muň ýaldatlar bar, geçdi geçe. Diýana bolarmy kaldy ýa? Hawa ýyl geçdi geçe bar, derdiň. Bu dertlerin üçin uğraşması beter bolýar. Adamlaryň halgynyň jümüşlerine ýyllar boýa aralaşyp gitjek näme. Bunu hiç kime bu zatlara duçar etmesin da şak boldu. Bolanyň ýaşy ýolyny ýöne genece başa gelipdir. Bul bar, nitolka siziň milletiň başyna gelen heme hiç kimin bir başına gelmesin Allah can benden hem yatan yer ýagty bolsun diýe de Allah can güç kuwat bersin. Şat bolsun sen maňa ters düşünmede o inne ölüňiň rahat toý diýjek bolýamsyň. Yok genece. Ya bir awariýa bolup men diýdim adam tutma diňe ruhuna ayat ýürek akjek ayat bugün sen okudum. Ýönemin garny men ýerde ýatyrmaýan da on men bu arada ülküm oturman inne. Yo iminne men wara indi näme gepi Allah can näme görmesin bolýar. Gepi başlaňda da bir agyr ýere baranyňda ilki bilen näme soramakdan başlanýy aly başlajak boldum siz ters düşünmäň o zatlara. Size Allah can wara şol başlan göreşiňizde dogum bersin ilki bilen ha. O dözüm bersin, islendik karşılığa çydamany.
güç hayrat bersin, nesip bolsa bul adalet yerini tapar. Biz oğlanlar bilen hemmemize sizin gaýryňyza, o geçirip duran gynançyňyza, akylaryňyza düşünip dursa ýöne ýagdaýlar şoň ýaly uje hemme zat boljak bolan piýge ýeten ýagdaýda prosta ol bendäniň ykbalyşyna gawat geldindi. Şol ýagdaýlary üýtgetmeklige sizin gyzyňyz ýaly entek bir näçe çağlaryň ykballarynyň sebäp bolmagy mümkin. Ağlamayın, mert bolayın diýen ýöne Hudaý saklan hiç kimin başına düşmesin welin wara. Oňa kän adamlaryň neme bolmagy mümkin. Sebäbi hakykatdan hem ýagdaý şo zat hakykatdan hem şu wagt janly ýagdaýda dowam edip duran hadise. Oňa halkan düşünübem dur ýöne düşünüp özüniň düşünjesini aýtmakdan saklanyp duran adamlary düşünüp aýtmajak bolup duran, bilgeçliğini aýtmajak bolup duran adamlaryň aýdyp duran yalan gepleri basypdy. Prosta 5 tanak sagal gürleýe hemme zady öwüp yüzlerçe sany goýunyň mälemesini basyp durda şol. Goýun diýsem men halka neme diýip aýtdygymdan men türkmen halkyma buýsanyp durun. Mysal üçin öz adamdan onuň öňüňe bir galyksa öňünde hiç adyň durup bilmejeginem siýillerin hem dağlaryň hem goýan bolup gitjegine men berkmen ýan. Hakykatdan hem o jigimiz ýaly entek başga da köýüp ýatan arlaryň ählisiniň alynjagyna dananýan. Nesip bolsa hemmesem bolar. Allahan şo ýollara ýeter. Zatlaryň hemmesini ýykylyp soňuna sogana kiler. Soğanam däl soňa wara edil kakyň ýygynyň gurap toýunlaryň parça-parça ýarylyp tomuzun üstüne çıdaman jaýrlyk gidişi ýaly bu sistemde öň soň jaýrlyk gider. Tarihde diňe ol şeytanyň keseklenilen ýeriniň käbede keseklenilen ýeriniň bar bolşy ýaly bularyň tarihte galar keseklenir adamlar. Galar inşallah da. Hemmesem bolar gençe adalet ýerini tapar biz siz bilen hemişe bulu nitolkabul birine goşulmak ýa-da biriniň gurrun etmekden hakyky özüň raýatlygyny hem raýatlyk borjyny düşünýän adam hökümünde üslendik bir adamyň aýdyp edip biljek gerekedi bol. Mysal üçin men planyny çağırmadyň ýa oglanlar çağırs ediň etmediň diýilen gurrunlaryň birine de häbermäni özüm aýratyn bir adat raýat hökümünde şu gurruny aýdyp biljek. Men hakykatdan hem hakymy talap etmäge taýýar. Onu ederine misal üçün menne Türkmenistanyň içinden gurlap ötýürdüm. Onanyň şuwa men taýýar şurada. Sendik wagtda. Meniň duran ýerim hem häzir zaskaýt edip duran bolsalar geläsinler. Men şurada taýýar. Men mudamada siz ýaly har köýerleriň ählisiniň arnyň ýerine düşmeginiň tarapdary nesip bolsa bu gözlerimiz şoň ýaly ýagty gelecegi görür. Özümüziň nesillerimize de ýagty gelecegi galdyrar. Sizem şol sanda galan çağanyňyzy gahrmançylyk hökümünde şo jigi-jigimiziň taryhyny ýatlar diýip kiredi. Şeýle watana rahmet etdim. Watanyň goşundyna goşund etdim. Kärenne ýerim mady, potrodum mady, paltalar ekdim, buğdaýlar ekdim. Buna watanyma goşund däme. Näme otaň men watanyň raýaty bolman, öz gepim geplemäýin, näme adalet islemäýin. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Jigin bir mutlu aýda. Elimde şo zat genece galanam biz siz bilen ýigitler hemmemiz nesip bolsa bolar, göreşip goýmalyň. Goşuljak adamlar bolsa da goşulsunlar, sanymyzy köpeldeliň. Biz wara beýdip özümiz depgil etmäne hiç kimiň de bergidar däl, hiç kimiň dep bilemäne haky ýok. Sen şol wedipede oturan oglanlar vardır. Şolaram ertir gün bolsa bitse bolar, bolmasa bitse de däl şolar. Oňalyk wedipeden çykan, wedipeden kowlan ýa-da oturma wasylyp gidip soň gelen, ýylyň içinde dol Türkmenistanda 4 bolmasa her 10 adamdan 4'ü var, 4'den biri bolmasa-da türmede oturup gelen ýa-da üstünden iş gozalan adam boldy bu. Öz ýurdunda bu zindanda oturmakdan zindanyň daşynda da zindan ýaly boldy hakykatdan hem. Şonuň üçin gelneje berk duruň egerde bir zat bolsa mudama halkyň içinde taýýar oglanlar bardyr biz hemmemiz hem taýýar onu oglanlaryň käbiri bilýänler bardyr.
Nesip bolsa hemme zat bolar. Ýöne görüşü dowam edelim. Hemmeňize öz adımdan çağırış. Hemen size ullukan gayrat dileyen. Çok sağ olun. Sağ ol ağam. Hoş. Allah razı olsun. Haydan senin için inşallah. Bir de doğru düşünenin için minnettarlığım milleriyen. Buraya gaýtjaklarym barmy? Brajaga. Gürlejek mi? O iyileşler başka aytjak zadymyz barmy? Näme görýäňiz özüňiz? Halk näme ile adalatsızlyk bolun üçin hem gülälik gelece çıkıp berde adalet gözleýär. Bizim bolsa adalatyň temelli etmegini üçin soňga çenli görüşürüz. Biz öz watandymyzdan ayrılık diýip ýurtdaşyna diýip pikir etmesinler. Biz watanymyzy hiç için ýatdan çykarmaýar we watanymyzyň şolar ýalyk ganhor diktatorlaryň eline goýmaz. Halkymyz üçin soňga çenli görüşürüz we sizden hem haýyş etjek zadym. Birinjilik bilen Allah'a dua dileýärdim, ikinjilik bilen hem her kim öz elinden gelýän zadyny etsin. Garynja misaly İbrahim peýgamberi o düzünün wagtlary garynja arkasynda suwdamja säkit barýan eken we şonu garynjadan tuýan eken. Nira barýan diýse aňarda peýgamber İbrahim peýgamberi diýe ýakçak bolýarlar diýe oduň içine dynjak bolýarlar. Şu suw bilen şu taýyk barýan. Näme şu suw bilen öçürjek bolýanmy diýende garynja diýe meniň elimden gelýäni şul diýe Allah Taala kıyamet gününe menden sorar diýe näme etdiň diýe peýgamberi ýakan wagtlary menem de aýdaryn diýe men bar elimden gelýän etdim başga zady elimden gelen okdy diýip biz hem özge elimizden gelen edeliň bizler hak üçin Allah üçin edeliň inşallah Allah Taala da biziň eden zadymyz üçin bizi ýalkar biziň başymyza resip bolsa adalatly insaply merhemetli bir padşah gelir ýurdumyz üçin egerde o padşah adalatly bolmajak bolsa insaply bolmajak bolsa biz onu öz padşahymyzy özümüz saýlar ýöne ondan öň ayağa alırsın inşallah hemmemiz halk bolup serediň men şu taýda sizi çağırşydym o ayağa alyň diýip inşallah menim Türkmenistana men barýan Türkmenistana yani bu sözümde hiç kilik symýawatsa etmeň ýokarynda Allah var barjakdyryň ýalňyz birazjyk wagt gerek biz güýçlenmeli güýçlenmesek özümizi şolaň eline berip bilmeýäs güýçlenme we şonu barmaly uje halk bilmeli şo biz uje diri bokurdaga çen ýetdi şondan soň o ýerde hakykatan hem ýerde geljeğimizde pikirlenýän bolsak ýerde watanymyzyň güllep ösmegini isteýän bolsak onu bizler bul ýetkeşmeni etmeli. Çünki Türkmenistan hökümeti isteýän kanuny çykaryp oturýarlar biziň garşymyza we biziň bu da sesimizi çykarmadygymyz üçin bundan beter kanunlar çykarýarlar we ölümler gelip oturýar. Bu ende diňe bilinýän tarapy bilmeýänlerim bar. Her kilik çäklendirmeler oturýarlar. Bu adamy bu dünýädäki bir adamyň en uly zady azatlygy erkinligidir. We şol erkinligi biziň elimizden aldylar watandaşlar. Şu erkinligimiz üçin görüşmeli. Azatlığımız hem yok, erkinligimiz hem yok bizim. Azatlığımız üçin, erkinligimiz üçin görüşmeli we şolary kanun esasında halkyň öňüne çykaryp jogapkärçilik çekmeli. Gurbanguly Berdimuhammedow we şoňa degişli şaýkalary kim bar bolsa şolaryň içinde, erde kim şolar hökümet Türkmenistanyň halkyny jinayet iş eden bolsalar, Türkmenistanyň hökümetinden, gaznasyndan bir kanun pul alyp ogurlan bolsalar ya da peýdalanan bolsalar, hyýalatly, şolary hemmesi kanun esasında jogap bermeli. Ine watandaşlar biziň etmeli zadymyz şol. Şonuň üçin gelin bileleşeliň agzy bir bolun. Gollan sabır edin dinleýän. Yani inanyň bize bu ýola biz inananlar bilen çykmaly. Size biz bir zady mecbur etjek bolan zok, mecbur bolan adamlar bilen däl, bize inanan adamlar bilen çykmaly. Bizi tanıýaňyz, görýäňiz şol efirde postaýany çykýar, gürleýär, ýüzüme amaçýan, zadym etýän, hiç datdan gorkamak. Çünkü men hak tarapynda bolanym üçin soňga çyny görüşjek. Sizem görüşmeni çağırýan ýyleşler. Video çekin. Gülälik gelejäniň gyýdy Güljemal hakda. Videolaryň, suratlaryň soraň men okujak. Paýlaşyň şu videoları TikTok'ta gürleýän zat edin, gaýrat edin ýöne o zat etmeň. Kenardan geçmeň, haýyş edýän. Adamlar Gaty maňdyňa batýar diýen sözler, gaty maňdyňa batýar. Adamlar bir gece çykatyp pikir edin ýurdumyzyň azatlygymyzyň, garaşsyzlygymyzyň ýoklugy barada. Biz ýaly döwlet, biz ýaly ýurt bam şey dip beren. Adamlar gorkuň adaly peýdasy ýok. Gürlen. Gazansak nämen gazanjaklygymyzy pikir edin, adalaty pikir edin. Näme gowy ýurdumyzy pikir edin.
gelmesine garaşmaň. Bir zadyň başyna da gelmesine garaşmaň adamlar. Gürlen her kim video paylaşsın, bilýän hakykatlaryny paylaşsın. %99'uňuz bilýäňiz zaten şu hakykatlary. Bir gün geler o gün, o güne tawır edin. Şoňa çeni haýyş dizen, paylaşyň, bilýänliňiz gorkman aýdyň. Gorkun rajala peýdasy ýok adamlar. Vatan bizinki, yurt bizinki, çağalamız bizinki, nesil bizinki, o topraklar bizinki, Berdi Muhammed flanky däl, ol kellesine göre adalet edýärler. Birini öldürýärler, üstüni ýapýarlar. Vatan bizinki, Türkmenistan devlet bizinki. Halkın da dol. Kurban olayım yurdu däl ol, bizim yurdumuz ol. Ova, kurban guly ol. Meni tanayanlar, belki ovadaşlar, belki Bayram Alyn halky kim meni tanayan bolsa men ömrüme pahyryň ýanyna duran, garybyň ýanyna duran gelinlerin. Adalata gara diýen gelin men hiç kaçan yalan sözi halamam. Adalet islak eden ayal men ömrüme. Yalana yalan doğru dik eden ayal men ömrüme. Şo gorkýaňyz üçin basýarlar, arkaýyn bolun. Gorkmasaňyz bara, eger hemmämiz çyksak, hiç de adam bolmaýar, gatar arkaýyn bolun. Gorkyň ajala faydasy ýok. Gorkan adam her gün öler, ýöne merde adam bir sapar öler, ýatdan çykarmaň. Bu zalimler, firavunlar bular. Bular firavunlar, firawunyň edýän zatlaryny otyrlar. Bizi dinsiz goýdular, imansyz goýdular, aç goýdular, hossarsız goýdular. Ne bular edýän zatlary şular. Näçe tanak müslüman adamlar otyr bilýärmi türmede vatandaşlar? Müslüman adamlar bas otyrlar türmede. Adalet gözläp beren adamlar ýurtdaşyna Türkmenistanyň içine şuwa gülälek gidip gürläp bilerek ýanymy şu zatlary. Bu Türkmenistanyň içine efire çyksa göneýüne gelýärler. Gönäp gidýärler şonu. Şonuň üçin çünkü adalet ýok Türkmenistanda. Bu waka gaýtalanmamagy üçin biz göreşmeli, öňüne almaly vatandaşlar. Allah'ın kömegi bilen. Конечно, Allah'ın beren ömrünü yaşar her adam. Ýöne Allah Taala da diýär, biz sizin kaderinizi sizin çabanıza göre belirtmişizdir. Biz sizin kaderinizi diye ykbalyňyzy öwet edýän ýoluňyza göre çyzandyr diýär Allah Taala. Şonuň üçin gelin ykbalymyzy gowy edeliň vatandaşlar. Halkymyz üçin göreşeliň, watanymyz üçin göreşeliň. Gaýrat edin, diňe meňe gerek şu zat. Hemmämiz etmeli şu zaty, birazjyk ýüregiňiz bolsun, birazjyk wıjdanyňyz bolsun. Şolar ýaly. Geleceğimiz hakda oylanmaly, çağalan gelecek hakda oylanmaly. Näme üçin iziňe gitmediň diýenler men 4 saň çağamma, olaň zehinlerini köýdürmezligim üçin geldim şu taýyk işlemäne men. Intek olar kiçirek, öňüň aladasyny etmek üçin geldim men şu taýlary. Yurt bolýan bolsa, hemmämize deň derejeli iş bolýan bolsa, men geljek daşar ýurt döwletlerine işlemäne. Mejbur gaýtdym men. Aleyküm selam. İnşallah da nirde bolsam gyzymyň gany ýerde oýman. İnşallah da. O dünýäde atdy almaz. Ne? Gülcemal jiýimiziň seredin. Owdanjy gyz bolan tak 20 ýaşynda dünýä tek bir atelier açasy gelýärdi, tikinçi bolasy gelýärdi, atelier ofis açyp bir bilýärmi bir dikindik mi ardy wady, şur gyjaş. Ömrüni ardy etip geçdi. Şonu ýöne ardyna ýetip bilmär, şur gyzyp ardyna getirip bilmedim şu gyzymy. Arduny ogurlan haramdadalar. Şul gyjaşyň arduny ogurladylar. Şuňarmy? Arduny ogurladylar. Hiç biriňiň başyna gelmesin, hiç biriňiň. İnşallah da özüm Türkmenistana baran arzularım bar. İnşallah da Bayram Alyn, Gülcemal tikinçilik öýdip, inşallah da seýahat çaryn. Gyzymyň ýetmedik arzuwlaryny özüm döredir inşallah da.
İnşallah bizim kömek ederiz. Gülelik gelince. İnşallah Allah yol verse biz sizin yanınızdadırız. Ben bu sözü bir yöne kaydemek. Men soňra çenli mazlumun yanına ağlayan adamın, gıynayan, kösünyan adamın yanına boların. Ömrüm soňra çenli Allah Teala bana güç versin, kuvvet versin. Soňra çenli boların yani hiç açan men güçlüň yanına bolmadım şu wagt çenli diňe mazlumun yanına bolum ömrüm ötünçemem. Çünkü özüm mazlum bolup gördüm. Mazlum bolan adamın hakkından diňe mazlum bolan adam düşünär. Düşünýärmi? Doğru aýtdyň. Doğru aýtdyň. Gaty doğru aýtdyň. Wakadyňa düşünen adamlar biler. Eger de ýakyndan bir ýitiren bolsa, zaýdym orta şoly adamlar biler. Gaýdyp adamlar bilmeýär başga adamlar. Çünkü bu duýgy hemme kime tanış däller. Ýöne bu duýgy bilen bir gerek tanışan adam bütün ömrüni duçar bolýar, ýüregine galýar şu duýgy düşünýärmi? Bu ýaman nermet duýgudur. Meniň öz aýarlygym, men kiçikekam ýogurly, men ýani şoňam ölümine sebäpkär bolan adamlar bar. Men 1 ýaşymda meniň öz aýarlygym, radnoy dogunum bardy. Men kakam öz gyzyny ýitiren adam, men bilýän şu ýitkiniň nämedigini, ýani kakamyň gürleşiniň zadyny bilýän, düşünýärmi ýani? Vah bu yüreklerimde bak yara, ölünçak bir yaramaz bitmez bizim. Owa. Adalet düşünýär, vatandaşlar, adalet. Maňa ýazyň TikTok'ta video urutjak, men ädir efirden soň video çekjek. Gaty agry video bolar, ýöne şu videony paýlaşmaňyzy haýyş edin, repost edin, like basyň. Görsünler var, işte sizem şu tarapdadyňyzy. İň bolmanda ýurtda adalet ýoklugyny görsünler. Görsünler owa, bilsinler, halk bilsin. Öwýän hökümetleri Allah belaňyzy bersin, bermesin diýen wara. Şu yalançy şaýatlyk edip berenler. Şolar ýaly. Bolýa gülelik gelince. Allah size sabır versin. İnşallah dowam eder. Men size söz berýän aýtışym ýaly soňra çenli görüşelim. Bu ýaldatlara garaşamakdym, hormatyň üçin gaty sag boljygym. Allah sizden müň kere razy bolsun. Amin, amin. Allah Teala hakykaty tarap bolýanlar hemme kişi. Halkyma etýän kömekleň, ýagşylyklaň Allah jan on etse gaýtaryp bersin size. Amin, amin, amin. Vatandaşlar sağ olun, şuda gelip like basýaňyz. İşläp beresem sençe bolup bilmenem, bolup bilmezlerim. Allah ýaryň bolsun, Allah jan kömek etsin sana. Amin, ählimize. Sağ olun, hormatly ýerleşler, hakykaty bilip, hakykat üçin göreşýän ýerleşlerimiz. Allah Teala bizi kıyamet gününde öz kulüp esasyny etsin, var Allah Teala bizi bağışlasın. Hormatly ýerleşler, yalançylara, yalançy şaýatlyk edýänler, olary men Hudaýa taşdyrýan. Çünkü olar Gülcemal ýalak jigimiziň, ondan başga da näçe sana jigimiziň hakyna girýärler, yalançy şaýatlyk edip hakykatyň üstüne örtýärler. Kafir diýip näme diýilýär bilýänmi? Kafir diýip Allah'a inanýan adamy däl, inanmayan adama däl. Kafir diýip hakykaty bilip hakykaty gizleýän adamlara diýilýär. Şonuň üçin bilip goýun şu zatlary. Özünde gowy seredin, inşallah video çekjek, videony paýlaşyň. Bundan başga da aýtışym ýaly bir aýyň içinde hemme dille, ingliz dilinde hemme başga dillerde etjekdirin. Türkmenistan hökümeti siz ýerde işlemeýän bolsaňyz biz onu siziň ýeriňizde işleriz. Sağ olun. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sağ olun, ömrün bolsun. Sağ olun.